Rasuwa jahannan. Gögünler köşgünne biğam oturan, olunki kişidir rasuwa jahannan. Arif bolup aklyn dünýä getiren, gep urarmış 72 zyvandan. Yalaňaç otyrmış, haky zarlaýyp, pelek ony daň seherler barlaýyp, günnüzi uçarmış, göge parlaýyp, çok laňat dökermiş ýere asmandan. Zeberdest birlere ermiş halipa, günne 5 wagt uçup geler magriba. Zeminden az murur ol afytawa, aklyň ýetse soňra şunu gurhandan. 9 ýyllap suw içmegen, aş iýmän, 25 ýyl gezer jahana inmän, 50 ýyl ýaş döker, gijesi diýinmän, döken ýaşyn baryp sorar ummandan. Teysen 4 guly var, 70 aýaly, ýene 105-inde galmyş hyýaly. Dünýäge sygmaýar, ýygnagan maly, o tiýmez haýwandek, doýmaýar nandan. 15 agoý gurup, tagyt saldyrmyş, 7 minarany başdan gallyrmyş. Nagra tartyp, äleme ot doldyrmyş, ençe sorup, gözü doýmaýar gandan. Gözünde ot yanar, dahana tütün, öz-özü iyermiş, gijeler etin. Ali koparypdyr sagy gözüniň çetin, essine gelenne geçýär imandan. Magtym guly akly bolsa söz keser, söz diýinler, erse ol nejis öser. Kim biler, ol närse dünýäni basar, köpler namut bolar, cesetde jandan.